Wakır şakır padşa. Bir var eken, bir yok eken. Kadim eyyamda dağ içinde yaşap yürün bir garip oğlan var eken. Bu oğlan atasından miras alan su degirmenini işledip, şondan düşen toğdanın hasabına yaşayar eken. Ol bir gün, toğdadan düşen uğundan bir kököcük pişirip, soğutmak için ocağın yanına koyup durdu, bir işi bilen taş çıkıp gelip durgöli, görse, kökösü yok eni. Muňa hayran galan oğlan, tögörükde canlı canlar yok. Men kökem, nirazım ziyat bolluk hadip tögörük taşı gözleyip çıkıptır. Emma ondan direk tapıp bilmeyen, şok iyiceğin ağaç kesirmeli olupdur. Ertesi yine de degirmenden düşünce toğda hakkından köke bişirip, soğuyanca taş çıkıp gelip durgöli, görse, yine kökösü yokmuş. Bir gecede ağaç yatmalı olan kilvan oğlan, ertirki kazanan uğunnam köke edip, önküsü ýaly ocağın yanına koyupdur. Öýle bolsa, eline taýak alyp, gapyň arkasyna gizlenip durupdur. Şo wagt bir tilki içerik böküp girip, köke ýapyşýar boly, oğlan gapyny şark şuruk yapıp, "Aha, mekir tilki. Meni 2 gün ağaç soýan sen ekeniň o. Oğurlan kökelöňe derek, men sen hamyňy bazarda sataryn diýenmiş." Öldüriljegini göz ýeten tilki, "Men kökeleri özüm ýemok, 2 san çağamma, kökeňi şolar üçin aldym. Sen meni öldürseň, bir güne çağalamam öler. Ne hakkany galmajak bolsaň, men günämi öt diýip göz ýaş döküp ýalbarypdyr." Esli wagt näderini bilmeýändir ondan soň, oğlanyň rekimi gelip, onu goýberipdir. Tilki taş çıkıptır da, az salımdan dolanyp gelip, "Sen ýatdan çıkmajak ýagşylyk etdiň. Meni çağalym ölümden alyp galdyň. Inni men ýagşylygıma da bir seret" diýen. Oğlan oňa, "Sen bir çöllük edip berenje ejizje janawar. Maňa ýagşylyk eder ýaly elinden näme geler" diýipdir. "Ertir görersiň" diýip, tilki tokoýa siňip gidiberipdir. Şo güniň ertesi, ol bir don getirip oğlany berýär boly, durşy altyn gowher bilen bezelen ekeni. Muňa hayran galan oğlan, "Beýle gymmatbaha don kiminki?" diýe. "Padşaň donuny ogurladym." Oğlan muny eşitip gorkupdyr. "Maňa ogurluk zat gerek gel, men öz halal zähmetim bilen ýaşaýan. Sen muny ogurluk hasap etmede, oğlanyň zadyň ýzyna gaýtarylyp beriligi hasap et" diýip, tilki oğlany köşeşdiripdir. Ol padşanyň beýlek geýimlerinem kem-kemden çekip, oğlanyň öýüne getiripdir de, "Bir geýimleri entek gizläp goý. Geýmeli wagty özüm aýdaryn" diýip, ýene tokoýa sümüp giden. O şo gidişine bir näçe gün ýol ýörep, goňşy ýurdun padşahyna kabarypdyr. Agşam ýatyp, ertir daň saat berenine, padşanyň gapysyny guyrugy bilen süpürüp, aýna ýal edipdir de, özü bir deşikde gizlenip ýatypdyr. Ertir ir bilen turan adamlar, padşanyň gapysynyň aýna ýal edilip süpürlerini görüpdirler-de, "Kimdir biri padşamyzyň gyýdyna gudaşlyga gelýär. Daň bilen oň gapysyny süpüripdirler" diýip zellere turdypdyrlar. Muny eşiten padşa da tagtyna çykyp, "Kim men gapymy süýselen bolsa, özüni mälim etsin" diýip märekäge dönüpdir. Hiç kimden seda çykman soň, tilki böküp tagtyň öňüne baryp, "Ey merhemetli padşahym, siziň gapyňyzy men süpürdim" diýipdir de, çömmeli oturup Padşa we oň halky, "Bu nähil ýagdaý boldy? Padşa gyýdyna şahzada ýigit tapylmadymy? Gel inni oň üçin söz aýtmak geregi tilkä etipmi" diýip, biri-birileriniň ýüzüne seretipdirler. Muňa has we beter padşaň gahary gelip, tilkiň dirine dersini soýmaly, derwezeden asyp goýmaly diýip buýrup beripdir. Emma şo wagt bir paýkasly garyp padşaha garap, "Beýle howlukman padşahym.
Odaly bilene on kim üçin gelenini soramak gerek. Eger özü üçin gelenine bolsa, bu näsini geçin? Siz bir paçsa, bu bolsa bir ejizce çöl hayvani. Mun kanına galmak size yaraşmaz. Gowsi aşağından çıkıp bilmez ýaly agyr salgysalla goýber diýen. Muny halyk da paça da makul bilip sen kim üçin geldin diýip sorapdyrlar. Tilki meni wakır şakır paçaý berdi. Şoň ogly üçin geldim. Ol dünýäde iň adalatly, rehimdar hemde baý paça diýen. Onu paça tilke eger öwgüli paçaň bir diýýeki kümüş berse, bu da bolaryn. Ýogsam oňa gyýy ýok diýe. Tilki yalandan geňirgenen bolup, "Pehey, şundan bir galyň bolarmy? Bizim paçamyzyň hazinasyndan bir diýýeki altyn çykaranda da deňizden bir küýde suwalança bolmaz. Men altyn ýüklü diýäni getirip işiňizde çökerernip bökçökläp gidiberipdir." Şo gaýdyşyna dogry oglanyň ýanyna gelip, "Men getirip beren paçalyk geýimlenmi geýde ýerime düş. Saňa plan paçaň gaýdyny alyp berjek. Eýýem, uda bolup geldim, gidelliýen." Oglan biýişleri hayran galyp, şadada geýimlerini geýip, tilkiň ýerine düşüpdir. Ýolly tilki oglana baranmazdan soň, "Sen sesini çykarmagyn. Men näme diýsem, şon tasdiklaýgyn. Galanny özüm oňararyn" diýen. Bular şo ýörüşlerini daňsa berenni paçanyň şäherine baryp, ýyl örýänçe şäherin için kesip geçýän derýanyň boýuna garaşypdyrlar. Ýyl gurat wagty tilki 100 sany kümüş we altyn manatlary derýanyň ýüzüne tohum sepen ýaly tepip goýberipdirdi. "Hay ilat how, hay yetewerin how, dat işimiz gaýtdylar how" diýip sesirin ýetdiginden gaýgyryp başlapdyr. Şäher halky näme bar diýip ylgaşyp olaň ýanyna barypdyr. Olar "Ýeraw tilki, gaýkylyň näme?" diýip soranlaryna tilki "Paçaň gaýdyna guda bolup gelipdim. On galyň üçin bir diýe altyn bilen bir diýe kümüş getiräýdim. Paçaň gaýdyna guda bolup gidipdim. On galyň üçin bir diýe altyn bilen bir diýe kümüş getirýädim. Giýjäň içinde ýalpak güzörmükä diýip şu ýerden geçjek bolduk boli, düýeleň ikisi de altyn kümüş bilen derýa gitdi diýip weýrenmegini dogam etdiripdir. Ilat muňa inanman, "Sen müň sapalagyň bardyr, yalan sözleýänsiň" diýen. Kilwan oglan olara "Inanmasaňyz özüňiz bilin. Ýöne tilkiniň şu aýdýanlara hak. Entek şu zatlar gaty uzağa akyp gidäýärem däl bolsa gerek" diýipdir. Bu habar şu wagt paça ýetipdir. Paça deryany barlamalyk buýrup beren. Yüzmäge, çümmäge ökdi adamyň bir näçesi özüni suwaklap, deryanyň düýbüni sermäp başlapdyrlar. Olaryň 3-4 sany eline ilen birlän, ikilän altyn kümüşleri alyp soň ýüzüne çykypdyrlar. Şundan soň paça tilkiň sözüne inanyp, olary köşküne getiripdir. Öňden öwredilýär, kilwan ýigit paçaň anamyny berkitmek üçin aram tilke bary ýok 2 diýe altyn kümüş üçin gynaňyp oturşyna gaharym gelýär. Käşke şoň bilen men hazinam eňsilýän bolsa diýen bolýarmyş. Baý giýewli boljagyny paçanyň ýüregine şübhe armandyr. Ol 3 ay toý edip gaýdyny kilwana beripdir. We ýugurdyry eltip galyňyny alyp gelin diýip ýanyna 500 atly goşup durdy, olary ýola salypdyr. Oglan aljyrap, "Indi näderini bilmän, bular ýanymyzda bolsa, bar sırymyz açylmazmy?" diýen pikir bilen tilki äser edenne, tilki oňa "Arkaýyn bol, bir alajy tapylar" diýen manyna gözüne gıp goýberer. Paça gaýdyn kezebe mindirip, bular bir näçe menzileçeni uradyp, ýerine dolanypdyr. Tilki ýigit bilen gelini we 500 atdyň ýerine tirkäp, tokoyly dağlara tarap giden. Az ýörep, köp ýörep, ol bir ýerde durup durdy.
siz şu yerde düşlen, saat sökütülen şadiyanlık edin. Men şadadan gelýänligini halka habar bereýin diýip tokoýup giden. Şo gidişine ol 3 tane döwüň jaýynyň üstünden baryp, oň töwerek taşyna aýlanyp çykypdyr. Oň içinde tükönüksiz baýlyk bardygyna göz ýetiren soň, 3 döwüň keýpçek oturan otagyna salam berip biripdir de, döwagalar işiňiz gaýtdy. Wakır şakır paşa goşuny sürüp plan paşanyň üstüne barýa. Goşunyň ýoly edilsiziň mekanygynyň üstünden düşdi. Goşun geçýänçe bir ýerde gizlenin. Gowy hok gamış tokoyuna sümüň diýipdir weli. Döwler gorkusyna özlerini şo tokoýupdyrlar. Tilki bolsa her 500 atdyny alyp gelip, ýanky tokoyuň taşyny gabapdyr da onu otladypdyr. Döwlerem şo tokoyda ýanyp ölenmiş. Tilki derrew şadadany gelini bilen alyp gelin diýip, özü döwlen gowakdaky jaýlarynyň demir derwezini açyp içinde ýatyveren. Ne gelseler, bu jaýy görmäge göz gerek, ýazmagy söz gerek diýe. Dağın aşağına kurulan bu jaýyň diwarlarynyň nagyşlaryny, içiniň baýlygyny taryplap uturur ýalyläke. Olar şonu barıp birleşýärler. Gyýyz bilen ýigit şo jaýlaryň iň bedegilleriniň birine söýüşip, agzy bir bagytly bolup ýaşa beripdirler. Bir näçe gün geçenden soň, helki 500 atlynyň serkerdesi oglanyň ýanyna gelip şeýle diýen. Ey padşahym, öz ýurduňa gelip gowuşdyň. Hezzet hormatyňyzy gördük. Indi ruhsat berseň, bizem ýyl günümizden habar alsak, niçik bolarka? Ajap bolar diýip, oglan ähli atlynyň horjyny döwlen hazinasyny naky altyn kümüşlerden doldurup ýyllaryna uradan. Özü bolsa döwlen odalyk hyzmatkarlar bilen galy beren. Tilkem çağalaryny şo ýere alyp gelipdir de, Kilwan oglanyň köşküne otoglan birine ýyp içip hyzmat edip geliberipdir.